Türkmenabatda we Farapda azyk önümleri, hojalyk harytlary we gurluşyk materiallary ýyzygiderli gymmatlaýar. Bahalar walýutanyň gara bazaryna aýakdaş ýokarlanýar. Resmi kursdan tapawutlylykda dollar gara bazarda 30 manat 30 teňňä çenli çykdy. Resmi metbugat ýurduň ösüş depkinleri diýilýänleri mazamlamagy dowam etdirýär. Bular barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy 27 ýanwarda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä walýutanyň gara bazaryna dollar Türkmenabatda 27 ýanwarda irden 29 manat 80 teňňeden bahalandy. Ýöne onuň narhy öýlene çenli 30 manat 30 teňňä çykdy. Walýutanyň ýyzygiderli üýtgeýän bahasy hususy sewdadaky harytlaryň bahasyna täsir edýär. 27 ýanwarda Azatlyk Radiosynyň habarçysy Sewitiň ýyry sewda nokatlaryny azyk önümleriniň, hojalyk harytlarynyň hemde gurluşyk materiallarynyň bahalaryny öwrenýär. Bir näçe telekeçi bilen gürleşdi. Günüň dowamyna bahalary üýtgetmek galady iş däl. Sebäbi dollar 30 manatdan ýene 20-30 teňňe ýokarlandy. Ertir näçe boljagy belli däl diýip bir telekeçi Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň Merkezi Banky 2015-nji ýylyň ýanwar aýyndan bäri dollaryň resmi alys-çalyş bahasyny 3,5 manatlygyna saklaýar. Ýöne gara bazarda onuň bahasy şu günler resmi narh bilen arany epetli aşdy. Soňky ýyllarda bütün dünýäde energiýa serişdeleriniň bahalarynyň pese gaçmagy, Türkmenistanyň ýyry energiýa müşterilerini wagtlaýyn ýitirmegi, ykdysady reformalaryň gijikdirilmegi, giň ýaýran korrupsiýa, synçylary görä hökümetiň emelsizligi bilen goşulanyp ýurt ykdysadyýetyne agyr zar wurdy. Ýylar garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklarynyň biri bilen ýüzbe-ýüz galdy. Bazarlarda bahalar gymmatlady. Walýutanyň gara bazardaky alys-çalyş bahasy resmi narhdan aran aşdy. Bu ýagdaý hem içerki önüm öndürüjileri hem sarf edijilere ziyan ýetirdi. Manat güýjüni ýitirýän mahaly ýylatyň manat dalýan girdejileri tas şol bir durkuny diýen ýaly saklanyp galdy. Ýylatyň satyn alyş ukyby pese gaçdy. Raýatlaryň bazar sebedi gitdigiçe kiçeldi. Manada ynam galmady. Resmi kursdan tas 9 esse gymmatlady diýip 27-nji ýanwarda Azatlyk Radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan telekeçi sözüne goşdy. Dollar gyrkylan geçi ýaly ýyzynyň ýetdiren ok, durjagy da meňdemeýär diýip beýleki bir ýaşaýjy söze goşuldy. Sewdagärler dollaryň gara bazardaky bahasyny her gün 3 sapar irden, günortan we öýlän barlaýarlar. Şoňa görä-de öz harytlaryna baha kesýärler. Bu ýagdaý müşteriler bilen satyjylaryň arasyna tiz-tizden düşünşmezliklere ýol açýar. Türkmenabatda gurluşyk harytlary satylýan bir sewda nokadyndan 26-njy ýanwarda bir haryt satyn almakçy bolan müşteriler bahalaryň günüň dowamyna sagat saýyn üýtgeýüşine şaýat boldy. Bir müşteri 6 metrlik bir metal turbany şeýşenbe günü irden 250 manada satyn almagy ulalaşdy. Öýlen baryp görse turbanyň bahasy 270 manada çykypdyr. Müşteri närazy bolupdyr. Ýöne dollar irden 29 manat 80 teňňedi. Öýlen 30 manat 30 teňňe çykypdyr. Biz hem peýda görmeli. Ätiýaç edip sehel gymmadyrak satmasak ertir irden bahanyň näçe boljagy belli däl diýip Türkmenabatly telekeçi anonim şertde Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýurtda 4 ýyldan gowrak wagt bäri walýutanyň goşan narhy saklanyp galýar. Onuň bahasy Türkmenistanyň Merkezi Bankyna bir başga, gara bazarda bir başga. Mundan ozal noýabryň ortalaryna dollaryň resmi däl alys-çalyş bahasy 23 manat töwereklerinde. Şondan bäri onuň bahasy durnuksyz ýokarlandy. Bu aralykda döwlet mediýasy we ýarym resmi habar saýtlary Türkmenistanyň ähli ugurlarda uly ösüşleriň gazanylýanyny, belent sepkitlere ýetilýänini aýdýar. Gazanlyny gaýdylýan ösüşleri mazamlaýar. Gurluşyk harytlary dollar aýakdaş gymmatlaýan mahaly ýarym resmi biznes Türkmenistan neşri ýurduň gurluşyk puwdagyna gazanlyny gaýdylýan ösüşleri barada habar berýär. Neşir Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetiniň maglumatlaryna salgylanyp 2008-2020-nji ýyllar aralygynda meselem ýurduň sement önümçiliginiň 89,2% ýokarlananyny aýdýar. Degişli döwrüň dowamyna diwar materiallarynyň önümçiligi 168,9% ýokarlandy diýip neşir ýazýar. Döwlet mediýasy we ýarym resmi habar neşirleri ýylatyň ýüzbe-ýüz bolýan ykdysady we durmuş problemler barada habar bermeýär.